Betiliyam. Kovmaysen? Tamam da. Şu an kafede şu an oturduğunda Hudaya'na bereket aslam ayet gelen değil. Burası geldim ben. Burası geldim ben. Ben firmam oldu. Neyle nota söylüyorsun yetişen mi? Aytvar da gurum eteceğim. Ha? Yo. Aytvar da gurum edeceğim. Kana? Abi 30 tane şiş çıkıyor. Kaytına edeceğim bilen mi? Ona sen... Ha? Abi yan mı? Ona selvaden yedim. Ondan sonra pahirden ayırdım. Laura diye Laura. Daha di sen bilen beni geliştiren mi? Sen bilen beni Hem geliştiren. ekran satsa diyen mi? Men burada den chat meni ütköş kıspat bolmasa da şu efire gelip men söymeyecek gibi hazır men saydayn. Ulusa da tova. Men sıfat bolmasa da ütköş burudyn boy ütköş sigura ütköş pul bolmasa da şonu da meni adamlar söýýändir. Misal şu sizin köp sizin men gowurşuňyz ýaly. Beýle gyýlara maňa iştençe aşyk. Men daşyndan şeýle görüp platonik bolup berende misal şu Gülçinar nädli hemme taşymda men gowur biz gowur ýalar. Yani garaz tanalya lawna aytyp gyýda aytyp bilen misal şulam gelmen gawan o tiyan Sofya da Laura wam aslında hemme biz gowur ýa. Olam sizin taýaňyzda. Yalan mı ayt yalan göze näçe gyýdarlyk. Näçe gel gawanmady wam o bilen aýtdyň. Jamany gurlatsaňa miçil aýmen ýa gowura maqdada maqdagam köpçülükde diýip bilmäler ýöne menem gyýda diýmän men seni gowur ýa men bilen söýüşük nice oglanlar menem özüm kiçeltme aňtadan da ýöne gater we gowursam o ay daway gurlaşyl diýip laýla diýär bir ýerden bilýär on ýaly o gowursaň iň soňunda nemetmer bolýar boş getseň hem gyzyk ýok ýöne hakykat ýogyň görden oturup bermän özüme ujak özüm görýänsiň gelen gyzyň göz gitýän ýolum ütköş sypatymam ýok men özüm owadan ýa ýürek özüne çekçilik gerek adamda pullar da ýop aýlaly diýär. Alykma aýlaly diýip bir ýakypdyr o men. Dinleyecek mi? Sen niyen bir gowur sana bir gayri doğru mu? Mesela şu an kuruluş böyle gowur yani hava mı? Olam sen gowur ya. Ola gowur yani gavan yani. Sen aydı bilen ok senin gowur gavan yani. On aydı bilen onun ortada sen heleksiz galen olam ersiz galen bolyam. Kesinlikle açıldı. O şolun men aytdım da şu an. Benim şu niyen ne? Ne bolya verdi diye selvi bitir go mu selvi? Kim garama? 25 saat girer. Men näme pırçom diye yeni başladı o bu men näme pırçom diye. Sen pırçom da sen gepini dönüp başkasının kıytı. Salam. Taparın Mehrişi bilen söýüşdi. Taparın Mehriş kim? Estağfurullah olalar bir ýeriniň söýgülsüne ya bir ýeriniň başgalarına ýetişilek ady göz gyzdyrmaň. Bize onu ýa-da gelişmez. Sen niýe? O kelläňde niýe tapdy otuňa? Ay Türkmen kafede näme diye inde isma gerek mi diye selvi. Selvi can doğru. Ulusada tova cennet. Ulusada tova selvi ilim sallasam 50'si. İlim sallasam 50'si selvi. Mesela Beydiğime de gülüyorlar. sen sana Amerika'da Taksim olmadı mı? Şimdi başıma yapayım diye. Sallama var ya Almancayı ben çözdüm. Yani var ya efirlendirim çıkıbilyanlardır, efirlendirim çıkıbilyanlardır, ilmi darlap yorulur, nira vardı. Nira vardı mı ilimdedir. Selvi burada şeyde öldüm. Japaklarda ma o videara. Emme da görünü oturandır chat, men gıyda yalvarcı oğlu nedir?
Bir gün ki eger bir gün İslam palan gyda ýalbarypdyr diýip gep ýaýrasa gep çykdy ya bir ýerde görseňiz ana namaň ýalandyr. Lübo kişiler $1000'dan $2000'dan jedeledin pul adany. İslam diýýän adam gyda ýalbar gyda özüni kiçelçe adamdadyr. Hiç saçan bir gyda özüni kiçeldäme. Ya gyda oglana. Özüni kiçeltsen soň ökünärsiňiz. Karada ağlanan ağlan Ula deyip geldim diye. Näme diýen Delika? Oğlum Almanca bilir. Men efirde adım tutuldu deyip geldim diye. Başıma yapayım indi işte. Nasıl? Ne seviyede? Hani vallahi bana söyleyin. Nerede vermişler bunu dedi. Selvi'nin alayda. Orada bir şey açıldı ya aramızda. Gaturdum diysene. Allah'ım diysene şöyle şöyle. Privet servisler bilen gallı diye. Koysana. Sen